Hereketlerin wene maksatnamasyny durmuşa esirmek bilen baglanşyly gazanylan tejribäni paýlaşmak, şeýlekem parlamentarlara hereketleriň awaza maksatnamasyny durmuşa geçirmäge ýardam bermek üçin mümkinçilikler döretmek, parlamentarlaryň yerli, milli we tewit derejesinde alyp barýan syýasy iş arkaly hereketleriň täze maksatnamasyny durmuşa geçirilmegini çatlandyrmak maksady bilen olaryň tejribe alşmagyna ýardam bermek. Deňde çykalasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň parlamentarlaryň öz kanun çykarjylyk we beýleki işlerine hereketleriň 10 ýyllyk maksatnamasynyň ileri sürýän ugurlaryny girdirmek üçin anyk çäreler wagtda maslahatlar işläp taýýarlamak hemde paýlaşmak forumuň esasy maksady bolup durýar. Türkmenistanyň Mejlisiniň Birleşen Milletler Guramasynyň az derejede ösen deňde çykalasy bolmadyk ötüp barýan döwletler hemde kiçi ada döwletler boýunça ýokary wekiliýetiniň müdiriýetiniň parlamentara bileleşigi bilen hyzmatdaşlykda guralan bu giňmeşerli foruma deňde çykalasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlaryň döwlet düzümleriniň hemde parlamentarlarynyň, halkara guramalaryň ýolbaşçylary hemde wekiller gatnaşdylar. Türkmenistanyň Mejlisiniň başlygy foruma gatnaşjylary mübarekler Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 63-njy plenar mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalasy bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny geçirmegiň tertibine goşmaça maglumat adly kararnamanyň biragdan kabul edilip, bu maslahatyň güneşli Türkmenistana geçirilmeginiň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýy milletler bilelişigi tarapyndan 3 wede ikrar edilen ýurdumyzda bildirilen uly anamyň we hormatyň nyşany hökmüne garalýanlygyny belledi. Deňde çykalasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň parlamentarlary bu ýurtlaryň geografi saýdan yerleşmegi bilen baglanşykly meseleler çözmäge gönüktirilen hereketleriň awaza maksatnamasyny durmuşa geçirmekde möhüm orny eýleýärler. Kanun çykarjy edarary hökmüne parlamentler ulug infrastrukturasyny kämilleşdirmäge, tewit hyzmatdaşlygyny ösdürmäge we ykdysady durnuklylygy potalandyrmaga ýardam berýän milli kanunlaryň kabul edilmegini hemde ornaşdyrylmagyny üpün edýärler. Aralyk maksatlaşmalar hereketleriň awaza maksatnamasyny durmuşa geçirmekde parlamentleriň eýleýän möhüm ornuny aýdym görkezdi.